Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Qiyinantakta bu Türkmen ilin arasında köp senflerde doktordur, şehirdardır, bağıştardır, fermandardır. Onun da arasında oňuşmasyzlyk bar. Onun da hemmet oňuşmatanak. Qiyinantakta olukon oňuşmasyzlyk ki biziň Qatı yüreğimizde ağırtyanlar o näme? Ulamalan gurruňy. Ulamalar bir-biri bilen oňşanakla. 4 cemaat, 5 cemaat boldy biziň Türkmen ilimiz. Odam bütün Türkmen sehrada bir kep agda alınýar. Boşon ulukon delil tutulýar öz alyp barýan ýolunyň dogrulygyna. O da näme? Buharaň ýoly. Kepledi. Kadimden gelen yol. Avudallap ak yol, Buharan yolu, Buharadan gelen yol, hak yol, şo deyip her kim şoň syrygyndan ýawşapdyr. Yani özünün küni şu aňyrdan gelen Buharan yolu diýip barahym ilarasynda näme diýerler? Ma'rifiyet diýerler. Haýdy bir ýerde şeýle çykyp. Onun mene şu arada bir sorag bar. Buharan yolu nämemişdik? Şu Buhara diýär da Buharan yolu nämemişdik? Buharan yolu Hanefi mezhepmiştik. Şondan başa ayda bir datda yani. Odam şu daydan haýty bir adam Buharan yol diýmeklikden maksady şu çyn yol Hanefi mezhep diýmeklik maksady bolsa, şu Buharan başa bir yol ýok. Buharan yol diýer ýa-ni. Bilýän? Biziň ýolumyz näme? Hanefi mezhep. Oňa şu aňyrdan Buharadan okyp gelen adamda näme okyp gelipdirler? Hanefi mezhep okyp gelipdirler. Odam Buharan yol diýmeklikden eger maksady, niýeti şol Hanefi mezhep bolsa, onda bir müşkil yok. Emma Buharan yol deyip bir jedid bir yol ýalag edip onu aýratym, burdat ýalag edip şu form ýylyň ahyny düşündirmekdik, bir gaty bir ýalňyşlyk. Näme diýip? Çünki bir Hanefi mezhep. Bir Hanefi mezhep, Hanefi mezhepine gurrun yok. Her kimiň de aýtýan kefi Hanefi mezhebe ola jur gelse, ol Buharadan okyp gelen adam bolsun. Suriye'de okyp gelen adam bolsun, Mekke'de okyp gelen adam bolsun, Belusistan'da okyp gelen adam bolsun, şu mantagada bana okyp bolsun, şu bide näme? Şu bide göde türme, şu var ahim bide ulukan bir delil, şol adam aýtdylar näme? Haklygyna. Emma biziň aramyzda iddia danış bir iddia diýenken atyp bermeýin. Her gaýsy öz gurunlaryny awdallap, ak yol, Buharan yolu, hak yol, kadimden gelen yol diýip şu forma agyny doldurup ketmekler bar. Odam şu daydan haýty bir şikefe agda alýan adam şoň alyp barýan sürgüni Hanefi mezhebe öre bolsa, onda sen bil şol adam şu aýtýan kefinde sadyk, dogry Buharan ýoluny alyp barýan adam şu. Emma ýok, agdy bilen ak yol, hak yol, kadim yol diýe. Emma alyp barýan sürgüni Hanefi mezhebiň kitabyna öre jur gelmese, bilýärmi? Şol ýöne gowy bir dil bilen aýdyp durandady ki hakikat var, lakin şu dağda yok qiyinantakda. Bir yani quri dava düşüyor da. O ne zövede şu biz eşitdik tane, biz Buhara'da okyp gelen adamları bizim aramda gören ad. Yönü biz Buhara'da okyp gelen adamlar aňyrdan şol okyp gelipdiler, mantagada şol eden işlerini bir näse aramız bilýär. Ki qiyinantakda şu kun bizim aramda şu Buhara'ň ýol diýip agdyn doldurup keplýärlerde şu aýdylýan natlar biz göremdik. Şu aňyrdan Buhara'da okyp gelen ulamalardan biziň aramyzda şola şeýt ýamışyk diýip näse sanaýarlar. Şu kun şolar iki agdyn doldurup Buharaň ýoly keplýärler, şol aýdylýan zatlar iki Buhara'da okyp kelipdirler, şolarda bağmışyk, şola etýärlemişdik. Şol adamlarda, şol adamlarda gynasynda beşleri tapmamyz gyn bolar. Awal başda näme? Buhara'dan gelen ulamalar denar oglan şoklamışdyklar. Denar oglan şoklu bolupdurlar. Şolong denalaryň ýüzleri ýaşmaklamışdyk. Örtgülümüşdik. Başatar çäşew diýen bir zatlar barmışdyk. Qiyinantakda şu aşyrat biziň aramyzda görünek. Buharaň ýoly agynda oldy keplýär. Emma şu zat şolong öz içer ýagdaýlaryny qiyinantakda görünek. Ikinciden barha men eşitdim. Keşeleşe aýy, 40, 100 ýyly şiratlar awul ilarasynda barahym barmışdyk. Ola da Buhara okymana gidende gidipdirler, görüpdirler, şoň dogry dälini
Evlilik gelenine bu zatlar ne yapalım ayrılmalıka şoňa bir yol oynapdylar, iýme yapdylar şola. Dağıdıpçık tavır yerlemiştik. Dağıdıp çeynep kaptanın tükürü yerlemiştik. Hatta şu Abdullah'ın merhum, Atacanah'ın merhumun oğlu. Şu Abdullah'ın sırahattan haram diye baylar şoňa yani. Ama kıynasak da şu Bukharan yol deyip yani şolardan galan adamlar ikeşi şolun oğlunu şoğul kalıptır hücüyü ördüptü Allah. Ağzını doldurup barahim İran'ı gurulma ya ak yol hak yol deyip ama şola şu Bukharan yolunun ulamalarının gelip mantığı Türkmenistanda şolan haram deyip giden dadını Bismillah deyip iyerle İran'ın emin yerle Kur'an okuyup dua atip berýärler. Täze şol iş dogry diýen adamlara da näme diýerler? Wehhabi diýerler. O zaman şu nirde bu halan boldy. Öne Kur'any agyn doldurma istata bolmaýar ki. Ya mehrem na mehrem ma? Şu kadim şu aňyrdan gelen bu halan ulamalaryndan bir şoň oglanyň şokları ýok da bir rakam ştada şu ýanky. Kadir Nemani. Şu hakim Molla Abdülmelik Rahman gaýnatady. Şoň dädesi Aşrahun şiýo dokypdyr. Hem can kişi bayram Allah'ın merhum var. Kümüştepen olağan tatilmiş. Şo da hivu dokuyupdur. Bukhara'da okuyanlar yok. Şo da hivu dokuyupdur, o da hivu dokuyupdur. Şola adamla mehrem namehrem Kadiracın gurunlarının ardına baş gurun var. Şöyle mehrem namehrem rahat et yerlemiştir. Her bir hedefine tanınmışıp yok. Şo zamanın hedeyleri şu bizim kadim Bukhara'dan gelen ulama alamından şunu öğrenittirdiler. Ben basitini gördüm ki anında erkek geliyorken belim bakardılar. Anında erkek geliyorken yüzünü tek başardılar, batardılar. Ama kıynan hatta şun kun sıdatlı görünene kaytan mara illa maşallah şak başak hediyeleri gurun veriyerler. Doğru mikrofonuna önüne. Şak başak dert veriyerler biliyor musun? O zaman aydınlayan kep bardan amal başlar bardan. Ya Bukharan yolu deyip şu forum ağın doldur kep niye zikri cehir var da kıyırıp Allah deyip Allah'a hayır bir doğru zikretmektir. Hanefi mezhebin mebnada ona zikri hofi etmeli. Ama şöyle kıynan hatta şu umaraka o CD vurup gurun yayladıp şu zikri cehri sabit edecek kolpa anakim başlandı. Hani ki Bukharan ulamaları şu hakkında kitap yazıttırlar. Bukharan okuyup gelen adamla şolun şagirtleri bunun adamla ne midir? Kitap yazıttırır sıratla doğru dedi. Kadim Abdülhan'ın merhumun da kitabında El Fevaidul Behiyye diyen kitabı var. Şu da zikri cehri var. Kullan yakından doğru dediktir. Ya o tadı olayan ki Mahriyahun Garincik şon dış kitapçı kafasında diyor ki şu da zikri cehrin hakkında gurun edip var. Şu da Bukhara'dan çoğu kalan ulamalarından şu da. Şurada da var amstatla doğru deyip durdu. Ya aslında kullan şu Bukhara'da okuyken ulamalar var. Aslında mevludu kullan kabul etmeyemiştik. Şu mevludhane var. Hatta Tacanahum merhumun hakkında buradan destan ettiler. Ki şu mevludhanla şu anırdan yukarı vakadan şu hakik getirdiler. Omçalar getirdiler. Tacanahum merhum şu da bağmıştık. Neçe adam iberiyerler. Sen gel barmaptır şu. Men dünyanın önüne tada yankı Besirabat tallaqta şol qarazalardan şol Ağatoryadan şol öýde şu gurrun berdi maňa. Galiben yankı Muhammed Ahun Qaraza var. Mamzumga tallaq. Muhammed Ahun Qarazan hawşon gaýnatady adi ad pollu hacım şerbrat diýerler. Pollu diýerler. Şu pollu diýen öýde gurrun berdi şonu. Tacanahum merhum her pormetdir şu atjak bolup. O da bir şert goýupdyr. Bir dat diýipdir şuna. Bir pişirýän adam aýyň diýipdir, bir datlar diýipdir şu. Olar etmepdir, bu da barmapdyr. Şol cemike, şu da mulut okuymanı getirdiler. Şoň üstüne Bukhara'dan ulamalar barmış diýip eşitdim men. Indi şu gurun inşallah öňe berdiler men. On sonra Tacanahum barmapdyr, o da gidipdir okuymanjak. Sonra Bukhara'dan şol ulamalar köşe jemde barmışdyk, Tacanahum'a talam berdiler. Şu teň etdiýäniň dogrumışdyk diýip diýe. İnşallah men öňe gurun berdiler inşallah gurun. O da çok önemli şey öyle. Bukharan yolları nam ve nanaları mescide getirmek yoktu. Şu Hanefi mezhebi doğru değil. Meğer bir şerait bilen ko şerait de bu zamanla kıynahat bizim aramda esen rahat edilir. O zaman şu da Müslüman oğlum Bukharan yolu deyip cedid bir yol değil. Bukharan aslında yolu yok. Ne? Bukharan yolu yok ki Bukhara bir cedid bir dördüncü. Bukhara şu Hanefi mezhep. Bukharan yolu deyip teneğer maktadın Hanefi mezhep olsa ondan bunda irat yok. Yo Bukharan yollayıp Hanefi mezhebin kitabında yok zatları şu falan takdir ediptir deyip etcek bolsan onu ol Hanefi mezhebben jur görmeye. Olağan takdiri bilmedin mi ha? İnşallah onun neticesini gurun etmeyin. Ki ne deyip şu Türkmenistan'dan Anadolu Bukhara'dan gelen ulamaları şunun olanı aytmaptır diyorlar şu biliyor musun?
Ola bilmeptirmiş wa tamam bize beter diýilýär da. Meni mufti Merdani beter diýilýär. Ola ne aýtmapdyr. Olaň aýtmadygynyň bir şobenle bir ýagşy hep bir ýol oýnapdyrlar. O da ýol kertmän gatdyr ýoksam ola öyle şu taammiýeti bu kadar ulamaň ýurtlarynda da diýoga. Aňyrda bamışdyk gelellerine näzire aýyrmalysyny. Şu näzire aýyrmanyň hakynda muwaffak bolmapdyrlar. Barypdyrlar. Ha, dadyk gaýdypdyrlar. O millet düşünärmi garip, millet düşünmän gaýtan barahym. O da bazata baran gülün ýetip gidip de gaýtan öňküden beter bolupdyrlar. Allah temize tawfik bersin. Wassalamu aleykum we rahmetullah.